Möjeklerden gorap yoran sürüňi itlerin şam eder. Fursat tapylsa. Jansız gurjak ýaly oýnajak kändir. Sada ýoky ýürek gursat tapylsa. Döwran sürýär. Berge darlaň ençesi. Algy dardan rahat geçýär gijesi. Göýdükdir garybyň maly jüýjesi, oragyň nitirer. Çarşak tapylsa. Haçan iş bitirdi, soňky puşmanyň şoň üçin mert bolsun. Dostuň, düşmanyň biderekdir. Bar arasa işläniň ýekiji işiňden çarşak tapylsa. Diýerken görünmez dünýäň boşlugy, görkezler kimler kimiň başlygy. Namaz kılıp geçirmesen ýaşlygy, gabarda kıljakken ruhsat tapylsa.